Türkmenistanda käbir tölegli telekanallar işlemýär. Töleglerini ençeme wagt öňünden töläp goýan ulanjylar sebäbini bilmeýärler. Bu aralykda ýurdun käbir böleklerinde satelit kanallaryny görmäge mümkinçilik berýän telekarta hyzmatyna garşy çäreler geçirilýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky we welaýatlardaky habarçylary ýagdaýy anyklamagy tynançdylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy tölegli telekanallaryň ýekşenbe güni birden öçenligini we hinidem ýokdugyny 7 sentýabrda habar berdi. Tölegli telekanallar parahat etrapçylaryny birden öçdi sebäbini düşündirmediler. Emma puluny ýydyna berjek diýdiler. Men her aýyny 15 manatdan noýabra çeni töläpdim. Dip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy. Habarçymyz paýtagtda şeýle hyzmatlary bilen üpçüneden hususiýetçileriň indi olaryň döwletiň gödekçiliginde boljagyny aýdýarlar diýär. Bu aralykda welaýatlardaky habarçylarymyz öz ýaşaýan ýerlerinde satelit telekanallaryny görmäge mümkinçilik berýän telekarta hyzmatynyň satylmagyna garşy çäre görülýänligini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä Türkmenistana orsetden getirilýän telekarta hususan da telewizioniýa enjamlaryny satýan dükanlarda satylýar diýende bolsa satyjylar telekartany satmagyň we birnäçe aýlyk ýa-da 1 ýyllyk hyzmatyny uzaltmagyň gadagan edilenligini müşterilerine habar berýärler. Ol kartalar inni satmak gadagan we uzaltyp bermek hem gadagan. Biz inni Rus telekartyny satsak, onda uly jerime tölemeli bolýarys. Dip dükan satyjysy aýtdy. Orsetň telekarta ýagny Sputnik kanallary bilen üpçünçülük ulgamy Orsetň çäginde Sputnik kanallaryny efire berýär we ony Türkmenistanda da görüp bolýar. Şeýle-de satyjy indi türkmen älim kartasynyň satuwda bardygyny aýdyp, özlerine diňe şonu satmak ruhsat berilendigini habar berdi we şeýdip, bu hyzmatyň müşterileriniň sanynyň artdyryljakdygyny sözüniň üstüne getirdi. Türkmen medeniýetine görä Älim TV yerli ulanjylara aýlyk 40 manada sada 50 manada VIP bukçalaryny hödürleýär. Tölegli telekanallaryň käbiriniň häzirki petiklenişiniň sebäplerini aragatnaşyk ulgamynyň resmilerinden anyklap bolmady. Türkmenistanyň telewizioniýasy döwletiň dogly gözegçiliginde saklanyp, onuň gepleşikleri esasan syýasy propagandany we şahsiýet kultuny wagyz etmekligi bagyşlanýar kaýlat köpçüligi satelit arkaly daşary ýurt telewizioniýasyna tomoşa etmegi saýlaýar. Rus, türk we özbek telekanallaryna ýurtda köp tomoşa edilýär.